Lebap vilayetinin Türkmenabat şäheriniň Bölekleýin odalan 11-nji orta mekdebinde okuwçylar sowuk sınıflarda sapak geçmäge mejbur bolýarlar. Şeýle-de mekdebiň odalan böleginde geçirilen gysgaly awatlaýyş işlerinden soň köp okuwçy sınıflardaky ýiti boýaw iýsinden şikaýet edýär. Bu barada Garaşsy Türkmen News neşri özüniň ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 26-njy ýanwarda habar berdi. Ýatlasak Agdalýan mekdepdäki ýangyn gyşky jalş mövsüminiň başlamagyndan 2 gün soň geçen ýylyň 31-nji dekabrynda döräpdi. Ýangynda mekdebiň 4 sınıp otagyna ziýan ýetendigini, olaryň içiniň dolu diýen ýaly ýanandygyny Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçylary aýdypdylar. Häkimetler gyşky dynjalş günleri tamamlanýança mektepde awatlaýyş işlerini geçirdiler. Ýöne okuwçylar 13-nji ýanwarda mektebe baranlarynda sınıplarda ýyladyş ulamlarynyň işlemeýändigini we olarda ýiti boýaw iýsiniň saklanýandygyny bilip galdylar. Şäheriň beýleki etraplarynda bolşýaly adaty bolmadyk aýyzly howada mektepde ýyladyş ulgamlary işlemýär. Bu ýyladyş turbalarynyň aşy sowuk howa çydap bilmän ýarylmagy bilen baglanşykly, emma ýakynda gysgaly awatlanan mektepleriň içi beýleki binalary garanda hasta sowuk. Dip Neşir çeşmesiniň sözlerini titirledi. Maglumatda çağalaryň täze renklenen sınıflarda okumaly bolýandygy, howany çalşyp ýiti boýaw iýsini aýyrmak üçin otoglaryň her bir ara kesmede şemalladylýandygy, ýöne munyň ýeterlik däldigi hem bellenýär. Käbir okuwçylar çynlaka ýarawsyzlanýar, olarda zäherlenme alamatlary ýüze çykýar diýip neşir ýazýar. Adatlyk ýokarda aýdylan ýagdaýlar barada Agdalýan mektepden we Sebitiň bilim bölüminden goşmaça maglumat ya kommentariýa alyp bilmedi. Türkmen News neşri sınıflarda geçirilen awatlaýyş işleriniň hili barada hem käbir maglumatlar berip, täzelenen pollaryň derrew diýen ýaly zaýalanyp başlandygyny aýdýar. Maglumata görä munyň sebäpleri awatlaýyş işleriniň hünärmenler tarapyndan däldi, enatalar, ýokary sınıf okuwçylar we beýleki büdjet idaralarynyň gelen meýletinçiler tarapyndan amala aşyrylmagy bilen baglanşykly.